Näme salam saçıl otursun, göç. Gözün ağzında. Bizim bir kambatımız vardı. Adı Terrelişteyinli. Biyem yukarı planetasından mı? Yok Bayramcan. Bu özümüzden. Zemin planetasından. Zurnolu'dan. Diyadan yürümellele, at gidip hadi arağır. Su gerek tutma. Ağacan ağa, Halliverdi ağa. Gözünüze dönün, men kaçıp gidecek yerim yok. Bu gidip varyan, Allah'ın hem atıp bir sıyım Ola sana. Atekin, hilin gidip koyan öyle de Hillanız, doğut paranımızı basıyor. Can ağalar kişmeyap, zarıyınlap gidip varyan atıp bir görüp denirlen. Yok bunu kaçma. İne bunu kaç. Yanlış kaçıyorsun, adamdan yanlış kaçıyorsun. Ayttım abi. Ben ayttım abi. Tehlikede verdiler. Allah'ım rahat elini koçup yalnızsandır. Şeyle kıyına dedi, atar çıktı. Ay doğru. Yerden havdu böyle. İnni. Bilem esası kârmirilen bolu verelim. Mene kaçcan. Sidem elimden tut. Ay durdu ya. Adam durdu ya. Adam canım. Dur. Ağdana, bir değilim depeli. Ağdana, sen şunu ne için kovlap verdin? Sen ne için kovlap verdin? Ben şunun katı kölü. Sen neyme kovla? Ben şunu bir eden 70 gün kâr kovlap geldim. Görüp oturdum. Asıl bunun günah yok mu da ne edecek? Şey ne mi? O etmişeden başka bir grup çıktı. Onu neyme kovlap diyorsun? Vah, ne hak günah götürüp gelenim için ben onun ötün soracak bolyan. Ay onu dilin talap dağıtıp kovlap vermek ne merak ötmüşsün sonra ver. Ölemin soracakla onu hiç tutup bilem o. Vah benim şunu tutup bilen mi da? Tutup bilen mi? Yunus'un şun kevraydan atları katı doğru. Mertlerce boynumda almamız gerek. Şun köpaydan atları atan pakirgaydan atlarına men diye. Onun bilem için sen ötün soran hak. Mertliğim eten oldu. Ana, sonun boduna ökenna. Yeri olyalı, iyi kilometre halde. Han utulayanla yukarıya oturmada koç. Vii, hovay. Halliverdi yeni ökülattır. Hayal etmen Halliverdi ağam ökütünün yanına için onu tilayan bir kısan adım tapı yer. İlki bilen hallağın kuya darıdak doğusun tapı urutmalı. Kakacan, canın sağ, hassa değil. Büyütüp tutuşuvan daşın üşürüp oturman neyeme gerek var? Yazılaytana Kakacan. Ece sen gel. Deydirak. Kakası, ağdık çoğulun beytip horra oturmadı. Yazılaydı. Sen gel, tez. Çaldırak, çal. Beleden geç. Mülayimrak. Kulağına ayt. Kaka, bir topar adamını işten oyup yatmadı. Yılgıray sana kaka, yılgıray. İnneden gel, çal. Bizden sen gitsen kovur. Öykü yazmak içimizde senden çemelir yok. Ay siz diyeceğimiz Halliverdi ağrı yokman gideyim bu. Yemeğin başkayız. Kakacan. Yılgırama ayakdayın bolmasa çalaca deyişin görkeday. Ha? Allah Murat, oyunu bizim gözümüz oynar. Sen hədirin gözünde git bizim adımızdan harlılar. Öykütün yazışmağa, gövünü biter. Halliverdi ağanın dinleyecek yaşlılarının bir kısansı tapı uğratmalı. Nurcan sen mamla. Kaka, hədir bütün etraf çalıyor. Qoğdu bizim dinimize hediye. Bu da.
Ay bu hüccettin ay. Dedelörlü entek 70'e mi yaşa oğa? Gel. Gel. Hayır yaşma. Hayır Aç aytana. sıyırdı. Aç fıtır yaşmam mı? Aytana yaşma. Ruhut bir yak hele Git. tıpır. Gel. Aydın efendi. Gel. Sen var hayır yaşma mı? Aç fıtır ya ayır diyor. Aç diyen ne falan. Hatam için değil mi burada? Ne hele acaba? Ay. Bolluğa men başıma kayın diýýän kişiler. Salam aleyküm. Amanlyk mı? Geleverinde geçiverin. Hally berdi. Hally berdi. Beýtip yatmak ayıp bor. Salamu aleyküm. Amanlyk mı? Nädir bayram canım gelir. Ana gelýär. Gelin. Men guýa daratyndan, bir arçynlykdan, munam permanawy berdi. Geç. Geçin. Häzir. Haly berdi ağa, salamu aleyküm. Yine bir gedek salamu aleyküm. Yine bir gedek wa aleyküm hav. Nerede ki? Bayramcan öýdüm burada dedi göre. Häzir. Doğdu yasma. Aynın dövredi. Sınnaşağa dövran bun. Açıldı melalesi. Şu dünyada han bun. Ayın sayrana şeyda bil. Evşin atava evşin şolul. Aşık bolsan ay muniyat bil. Bağşuk kanı kulvan dun. Asıl sen valla şeker san. Elin zaha gül san. Hadi karşı. Koynun içine bağı bozsan. Koç yiğitler bağvan bun. Bağvan bun. Bağvan bun. Bağvan bun. Bağvan bun. Berekella Bayramcan, Tanrı alkadın, ömrün uzak bolsun. Gülcan meredevine, eşdiýäňim mi? Aýdym diýen kudratda anfan kalıbyn arş yetersin, ne heýrulyk üýsü. Berekella Bayramcan, geldiňiz göwnüm bitdi. Ay adam kinäme, bir kiz göwnüne haw. Berekella Bayramcan. Berekella Bayramcan. Hallylara baryp sen uly iş bitiripsen. Halliň göwnü bitendir, depet göwe yetendir. Adam diýen kudrat bir ölçüge gelmez, uly güýçdür. Ondan pirim dürer, peygamberem. Ýöne on göwnü bölýän düşünýänmi? On göwnü böyle iýme kiçijikdir. Ana şol kiçijik her bir insan göwnüne Hudaýyň bölügi ýatandyr. Onu syýndyrmak, ýykmak külli günädir. Insan göwnü bilen diýseň seri sap bolmalydyr Bayramcan. Düşünýänmi sen? Gaty dogry. Insan göwnü bilen iňen seri sap darışmalydyr. Kadam, dur kaçma. Günü gelen keyin kuzundan başka ayrı yok deyiptirler. Men senden ötünç soramağa geldim. Ötünç soramağa?
öte tutmağa bolaymy? Yok, caninim. Men sen ne hak günahımı götürüp yürüm olsam ne edecek? Sen onundu. Çağırmasın meyim. Men senden ötünç sorama geldim. Kadamcan, ol 70'den başka kişi kene. O neden kişi değil, ağa canağı. Ol 70'den kimdiğini sen bilyer mi kene? O bilyedim. Onu ne için aytmadın kadamcan? Şo bir koyduğunuz yıkan kişi değil, alaka, buyuruy. On aydanım bilen şol alakan cinayeti çıkıp olmadı, ağa canağı. Niye canım? Alaka değilsene. Alıverdi. Ha, Elari. Hadi. Duruştayda. Ötüş sonra. Kadamcan, benim senin ötünç soruma geldim. Sen men ervet kılıklımın üstüne ne etlemeye, ödedim yeğmeye, öykülümü kendimden saplanmağa kömek ettin. Men traktör alıp kaçanına da sen saklan ekeni. Sağ ol kadamcan. Ömrün uzak olsun. Ay, halli ver dağı, uzatlar böyle, anlatlara. Ayıp başma var onun. Adam, öýüňize bardyk. Ataň häzir gelýär. Bizine arkaýyn gaýdy bermeli. Ağa canağı, halli ver dağı. Siz bizi bağışlan, biz yürümeli. Kadamcan, bilem siz bilen bile yöre vereli. Ay maslahat. Kadamcan, oğlanlar, bize siz yakın ya. Ay, bilen sizden gatıdaşta. Halli ver dağı, ağa canağı. Hemmemiz bilece yürüvereli. İne muhay. İnni sen doğru yola düştün diýeýilim bolýa. Bayramcan tüweleme sportymydan madal sen yola koydum. Kowa sportumy Away bir urup başlady. Sportu gowla, yok manýla. Çünki sağlık hemmeleri. Jöne sporda güýmenje diýip bolmaýar, şoň üçinem sportun biologiýanyň daşyndan tut bir döwletni işin başyny. Mysal üçin towuk. Towuk diýip sen göwün etmezçilik etme. Towuk uçup bilmese de kuştur. Ol hazynadyr. Ödem 5-nji hazynadyr. Ol towukda, o janawryň adamlady edýän hyzmaty. Jöne o hyzmaty munasip boljak bolsaň, gaty köp çepalar çekmeli bolsun. Towuk bir özi bolşly bir uly alim. Akademiýa. O janawrlar bilen işdarşak bolsaň, akademik bol. Yapýança Ferman ağa bile söhbetde şoldum. Arçyn ağa. Ora meni gatyplanyrdy. Ha. Şu güýmenjämi sport diýdim bolýan, sene asyl baryp ýatan maýwa adam ekeniňdi. Eddin ýüzüme patyladaýdy. Fermanyň özi bir mektep agyryn. Durşy bilen alyma. Şu towuk 5-nji hazynadyr diýip haýrap başlady on meni agzymy açyp dillen galanlar. Fermanyň özi hazyna. Onda da nähili hazyna? Hazynalar hazynatul. Şeýle beýadalat ulanylmadyk ajaýyp beýne meňe ýüregime goýar. Hey Bayramcan, bu tabiat totalitar düzgününün kimler pidası bolmady. Ine Fermanyň diplom işi 22 ýaşynda alymlyk derejesine munasip boldy. Edil bir ýyl geçen soň 23 ýaşynda alamlaryň doktory boljak bolup durka, sen oğluny sünnetletsin diýip ýurtdan çykardylar, italan sanaja döndürdiler. Şeýle ýeti kesgir ajaýyp beýnini harlaýşlaryna meňe nevzime agyrýar. Hey Bayramcan, bu gıdılın piren edin etmişlerinin haysız birini tanıyacak. Altından akıyorum bilinti parlasın yeryüzüne Türkmen tuğum. Azdı birdir halkım, bir Türkmen kalkım. Atalar yurdumda bayramdır, tuydur. Azdı birdir halkım, bir Türkmen
Sani coşten coş yaşlık Rahmetten bağıp tapyan Altın kokten aşık Ergin ruhum benimdir Dürüdür benim Duamım duamattır Altından ak yolum Bilinti parlakım Yergün götürüp men tuğum Azdı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır duydur Aldı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır duydur Şahirden bahşeden yürük coşar buradan Ardığım vatanıma dolsun dine güller Ergin ruhum benimdir dürüdür benim Duamım duamattır altından ak yolum Bilinti parlakım yergün götürüp men tuğum Azdı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır duydur Aldı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır duydur Kana aydım. Senin pikirini çık. Horozlar, tavuklar näme üçin hemme canlarlardan iyir turup iyir gıygır yaka? Yağtılığı iyi görýänligi üçin hemmelerden iyir gıygırya. Doğru yağtılık açacağını oğuzat. Senin pikirin näir Kanay? İyice görmenden dünýäň hemme gözelliginden mahrum bolan üçin daňa tanna bolsa begenç içine sığma gıyryan olaýmysy? Sen kim doğru? Adam sen pikirin? Tavuktur horozlar. Adamlaryň ýerdäk hükman parlaryny undup, çenden aşa köp ýatýanyny haly çydap bilmän, dady peryad edip, onuň ynsagyny örmek üçin boğazyny tygdygyndan gıýgyryan olaýmasa. Adam sen pikirin hakykata has bolay görünýär. Şoň üçinem tawuk janawurlary hiç wagt alara goýman, hemişe tawuklardan ýer oýanmak şerti bilen. Bugünlükçe hoşlaşalım. Bağışlan wagt juda gejigip durulunur. Bayramjan can oğlum, senim at kim yatıp gözüň altyna saňa goýardy. Kim ýetde ýatyberejem enem häzir. Tawukdan döwlet tapjagyň iki usta men şoňa güwä geçýär. Gerek bolsa men saňyma dama gortu berip durayyn. Men oňa taýyn. Sene tawyň ýakasyndan tutýan maslahaty menden alýan. Soňam oň bilen iş tarşak bolsaň, biýligi gaty bek uşamaly bolsun Bayramjan. Galy berse-de tawuk janawyryn bir başy münde derdi bardyr. Etil şu çarçıklı sağa ýaly anjykdyr. Diýjan günni edip işlemeli bolsun Bayramjan men da bara. Hiç kimse, hiç da özü işlep duran. Elçe cüzüler çıkaryan, käklikleri, sülgünler çıkaryan, belgiden enkuvatırlanma ben versedim. Antasmagoria adlı
häzir görür. Borma oğlum. Bor. Ferman ağa. Ferman kaka. Tügeleme. Salam aleyküm, ayta çelinece. Salam aleyküm gelnece. Aman mısınız? Gelin geçin. Tanrı yarkanın gelnece. Biz bir adacık kıslanmacıra. Ferman ağa öyde mü ka? İşin ne olayması? Kaçın gelir ka? Ay falan da tip bolan okta. Siz oturup çay için o gelir hök man gelir. Neme bayram oğlum, eğer mümkün olsa Ferman ağanın inkübatörlerini uğraydım diye. Nemelerini? Ferman ağan öz-özünden işleşip duran, cüycü çıkaryan inkübatörlerini uğraydım diye. Ferman kalkınızın inkübatörleri olmuş. Bu ne heri bolmaz. Bayramcan, Kadamcan, Ferman bilen bile yaşayıp görünmüde ınhanını 40 yıldır. Şu 40 yılın içinde şu hovla ola inkübatör ekeni. Yekece kel tavuğun dırnacığın düşünlendir. Onu bile neme? Yok. Siz Ferman kalkınız var idi, ervit fikri değmen. O size inkübatörle bağ deydi mi? Şu inkübatörler hep ban bolaymalı. Hani şol inkübatörler? Ay yoksa da o size nekin inkübatörle bağ deydi? Hiç kimsiz, hiç saatsız, öz-özler işleşip duran antasma goryu adlı inkübatörle ma deydi. Ana gördünüz mü? O size açık ayıtıp durar. Hiç kimsiz, hiç saatsız, öz-özlerinden işleşip duran antasma goryu adlı inkübatörler. Hani şol inkübatörler? Ana, şol acayip inkübatörler. Ferman kalkınızın kellesini, ağını, hıyalını, oyunudur. Berekella tuğuleme. İnni sen hayal etmen, häzirin özünü, inkübatordaki cücelere can girmenke, tizden tiz, sağlı terapiyan geçirmeli. Sağlı terapiya? Gen görme. O cücelere 500 yıllat sağ dinlediğinde de tavuktan bağış tadını çıkmazını mene maklın çatıyara. Kıyınan sağın biz o cüceleri emeli sul bilen alıyaz. Şon çiğnem. Ene mehri sünmedik cüceleri, hoş niyetli mehrem sağın üstü bilen biz olan kursoğuna ene mehrini koymalı. Düşünyen mi? Ödem oları dinletecek sağımızı katı saylap seçip almalı. Cüceleri biliyen mi? Strauss dinletmek bolor, Rossini dinletmek bolor, yöne Wagner dinletmek bolmaz. O neymiş? Sebebi Wagner'in sazlarına agresif duygular var. Sen onlara agresif duygulu sazları dinledim. Şu duygulardan olan kursoğuna koysan, ertesi agresif duygularla terverenin cüceler inkübatörden çıkardı, öğüt eğilerini topulup bıçak çenep durursa, sen onlara etçekladın mı mı ahire? Sen onları polisiye çağırıp olan karşısına cinayet işini odakıp cinayet çektirip bilmerdin ha. Bizim ömrümüzde katı kağıtlarda eşittik ölün. Horoz cüyeceğini cinayeti çekiptirler deyip eşitmendi. Alay şilo bulun geldi o doktorunu bir yere yığınıp gülaydı aldı neme gülküzü olacaktı. Bayramcan gülme, gülme, tövbe et menninle. Bu agresif duygulardan ansızıntı Allah'ın ödü uğrasın. Son içinim, dine arşi sağları dinletmeli. Dinletecek sağların repertuarları berk, seyretmeli diyelim deyip manıdır şol. Dinletecek sağlarını saylamalı, seçmeli. Ondan sonra olan kursoğuna uymalı. Oğlum, Bayramcan, han şu kulağında kıyındır ayırsana. Hovacı? Oğlum, can oğlum, intek can girmedik cücelere, sağlı terapiya, sağ dinletmek iyirrek bolaymasın? Hiç olmasa yerderler ecazam. Edil can girecek kursodundan giyecek alman. Cüceleri sağ dinledip başlamak, gelecekki tavukluğun ruhu ve fiiliki taydan tut yağlı sağdının olmağına güve geçiye. Demek adamın iymeti hem sağdının var, iymeti sağdının var, adamın ruhu hem sağdının var.
Bayram atayız. Ölü ciciler daşını işirip olarını oturup saat saldırıyamız. Eceti o ciciler huk ala oturuyor. İyi şiştim esmerge tene güçlü tevim vurdu. Mene morla bilen parça uğra çıkayım. Vah can oğlum bu zatlardan öğüdün maç çıkaryansın da. Ececan, sen arkayın öýe ötdediň saňa menen häzirjik barýan. Bor oğlum, bor vala. Bolýa Ece, bolýa. Anhaýny jüýjeler dinledýän sazlaň bal derejesine gaty berk seretmeli. Men diýjek bolýan zadyň dinledýän sazyň sesiniň gatylygy, ýumşaklygy hakda. Saz gataşdan jüýjeleň gelejekki towuklaň häsiýetiniň we etiniň gatamanyna gaty güýçli täsiri bardyr. Yumşak saz bolsa, häsiýetem etem yumşak bor. Bulatlaň hemmesi olaň etini ýan adamlara da gönüden geçýändir Bayramjan. Bayramcan, şu kulağında kıyındır ayırsana. Hı? İneci? Hova? Şu bölge oturuşumuz bir hilraga olya can oğlum. O ne hili bir hili bolýa Ececan? Sen düşünýän ahyry, gynansadan biz şu jüýjeleri emeli ýol bile köpeldýär. Şeýdi bemez bu janawurlary ene mährenden mahrum edýär. Has dogry süýt. Ene mähre teňdirilmedik jüýjeler şular. Onuňa dogry. Dogry bolýan bolsa, bu zatlaň hasap ketip bolaýmaly. Men diýjek bolýan zadym, ine şulary, ýagny jüýjeleri, arşy, Hudaýy, bu koddes sazlar dinledip, biz ana şol teňdirilmedik ene mähreniň saz bilen öwüzini doljak bolýar. Wah, can oğlum. Bize saz dinletmedin diýip, şu jüýjeler o dünýede meni atyň güdüňe durar öýdümi? Onum diýmezi, bu towuklary adamlar ýer ahyry. Ondan mene ýankı sazlary şu towuklary dinletmedek, bularda agressiv duygular dörer. Agressiv duygulu towu etini iyen adamlara bolsa, hökman agressiv duygular geçäýmeli, Ececan. Can oğlum. Ay bolýa da, öýüň oğulýansyň. Ececan, näme şin son kuwatlar çağa ýaly ýöne idima düşüp ýörsiň? Öýe gitdejik diýensiň alay. Meninni çağa däle, şeýtden gowur Ece. İş şagadyň bile bolýar. Ay borlu oğlum, meňe miralyp barýan işim ýoklu. Şu teňýanyňda bolsam gowulaýjak ýal bolup durdy. Hor Ececan, onna senem şu ene aýja jüýjejikler bilen saz dinlede oturuver. Bor oğlum. Bayram atayız. Beni milli televizyonun mulukdarın mektebi gepleşiginden.
Ne bir de meğelim bolşal hiç saat yok gördüğünü soruyan tarp bir yerden ulu tavuk kocalığında öğretipsiniz. Şu arada Tomososlara bir kal ayda aytınız. Ay, aysam doğrudan şu dağıtlar tarp bir yerden bir köpük çıktaycasız bolluy. Men okuwçulum, gadam, kedret şiirlaryň kömegüle bir çalamydar hereket edip duran inkubatorjygymyzy bir toparzyňydan könökçül zatlardan ýasadyk. Inkubatorjygymyzyň her bir bölegi başga bir sandan çykyp zyňylan zatlaryň şaýhepleri, owa towuk ketek ýagdaý edil şoň ýaly. Munam kön owamyzyň harabaçylygynyň bir burçuny telledik. Şu zatlaryň bolmagyny okuwçulamyň daşyndan owamyzyň iň bir sylanýan, iň bir hormatly ýaşullarynyň biri kitapxany işgäri Perman agamyzyň goşandy Aýratyn Ullokan. Men Perman agam hemme zatdan baş çykar bilýän ýiti beýnisine haýranlaryn. Men tüýs ýürekden, fursatdan peýdalanyp Perman agamyza minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Oýoň ömrü uzak bolsun. Bayram ataç ine şu biziň mülkdaryň mektebiге 5 milyon tomoşa diýen adamlary etjek. Hemmeleri ihlas erjellik arzu edýän, ihlas erjellik hakdan bolsa alınmajak gala ýok. Onsoňam iyil günümiziň dilegi Hudaýa ýetsin. Televizorda bayram bolur dedi. Töyleme bayramjan duruluşy nähil awray. Dogry aýdýan. Salam bolýar. Salam han geçiňani. Tirden gidip bayramjan ýyllyny urtup. Dogry aýdýan ýok, tirek gutlaly. Ýaxşy Muradoviç, akşam mülkdaryň mektebine bayram bolmy urkadyldy? Gördüm. Oňşun mal köpelpel özüňiz üçin. Oňuň bolsun, döwlet bolsun, narap salamda gün telewizorda bayram aldan bayrama saýyp bir gowurlap towuklaryny ýetişdirişini gördüňizmi? Mülkdaryň mektebinde. Vay, bayramjan. Aytaç. Bayramjan, oğlum. Aytaç. Ya maşineden, bayramjan. Bir Türkmen maşten hakda gurlap duran ýalylar. Howece men hakda. Birinci tapşyrykda men karyp pulny kreditlerimde inkuat. Vay, Bizim bayramjanın akında vurun berýär. Görüp oturýarlar. Towuklara ýan bereket tapdyrdy. Ey Hudaýjan, janyň bilen zähmet çekdiň. Beýik Türkmen maşy edil ýokardak ýaly hemme zady görüp durda. Dogry aýdýan eje. Beýik Türkmen maşy aladasının çenden aşy köplüğüne garamazdan şu zatlara wagt tapyşyn näsene. Haýran haýran. Perman berýär. Aşgalara gatnap poýuz bilen çörek getirýär. Görýär muny. Bayramjan öýdemiň? Arşyn aga. Bayramlar gutlaýan, güzel gutlaýan. Ýa-ni häkimlikden jaň etdiler, ýürüýte barıp gutla diýdiler. Nähil uluşatly waka. Göründüňiz telewizorda. Beýik Türkmen maşy taňa ine meň diýen, ýokdan bar edýän, gidenlerini getirýän, bakan ýerini o çykyp durun, altyn asyryň hakyky owlary diýdi. Ortaňa motaňa näme diýdiňsene? Goýul garaşsız baka bir tarap watan üçin zähmet çekdin, işledin, dörösün, gözlösün diýdi. Arşyn aga, ejejan. Bu beýik insan dünýede adamzat taryhyna ilkinji sogagy mysal bolup yetim ýetire köşüp berdi. Onsoň nenen sen bu beýik insana tagdim etmejek? Zenan ýen kän sirli, inçeden inçe, ajaýyp hem naçarçynsy, bu beýik insan dünýäň beýik şahyrlaryndan kän inçe duýup, ajaýyp naçara, beýik hormaty, beýik tagdimi adamzat taryhyna ilkinji bolup bu beýik insan etdi. Onsoň neneňse bu beýik insany ýüzüňe syýlmajak. Wah o dagy näme? Öz käbi inesiniň anamyndan gaçan ataýmal jinaýatkäre bu beýik insan ananyny azatlyk berdi. Şol beýik anamam ýanky jinaýatkäri päkledi. Towa getirdi. Onsoň neneň beýik Türkmen maşa bak tagdim etmejek. Ejejan, Arşyn aga, bir näme beýişip durda? Arşyn aga, geçin oturup, gece çaýdy unakar menemine käzirjek geldim.
Direk Bayramcan'ın hakkıydı. Ferman ağa aytaç gelmeyecek. Oho, Bayramcan kutlayan. Mavraycığın tidin avrayın. Ferman ağa. Bunların hemen öğretti geleceğimle teni kutluyor. Dünyada tir yalan hayvanlar yoktur. Tidin adını men bilenlerin. Tide minnettar. Yeni başlam öydüm ihmanım var. Tide mi ihmançılığa çağıryan? Çayına kara gelin. Marar Gökman marar. Yine bir edep kutlayan. Arkayım bayram. Türkmen ilim aldı bir yaşıl tuğmaştı. Ağrı biri, tanrı bir altın asırda. Ergil ruhum bilintir, düzüldür pelin. Duamım duamaktır, altından ak yolum. Bilinti parlasın, yeryüzünü Türkmen tuğum. Aldı birdir halkım, bir Türkmen kalkım. Atalar yurdumda bayramdır, tuydur. Aldı birdir halkım, bir Türkmen kalkım. Atalar yurdumda bayramdır, tuydur. Size bitlep vatanı, coşten coş yaşlık. Rahmetten bağıt tapyan, altın kopten aşık. Ergil ruhum bilintir, düzüldür pelin. Duamım duamaktır, altından ak yolum. Bilinti parlasın, yeryüzün